Hany, körpeler, häzir telewizory göz öňüňize getiriň. Onuň nemäň ady kim şonyňyzyň, naçalnigiňiziň? Ilmyrat. Aýterek Günteregiň hojaýyny. Ilmyrat Aşyrow. Telewizorda. Ol muňa süpük däl. Montana, Adidas, limon tüý. Hemme zat ýerbe-ýer. Mähriban teletomaşaçylar, esasan ýaşlar, maňa telewizora alkymrak ýakynrak oturyň. Biziň göçme telewideniýamyz Daşoguz welaýatynyň Tagta etrabynyň 27 ýöm bort sany myhman. Biziň režissýorymyz Gurban Gytdykow sizi zal ile tanyş eder. Kamera zaly görkezip urýar. Beýleki dünýäde başga halklaryňam sport zalyny görýäs, olaryň-a sport zalynyň istenasynda haly ýok. Ýöne biz Watanymyz baý bolansoň Hudaýa şükür, arzanjak türk halylary asyl ýüzünde-de ýeli giden çişirilewaç. Komsomol toý bolýamka diýip pikir edýäň. Häzir meň sag gapdalymda Gelin bilen ýigit çykarmyka diýýäň sen. Sag gapdalymda gök türsükde Begenç komanda. Çepimde gyzyl türsükde Guwanç komanda. Aý terek, gün terek, reňkiniň tapawudy ýok, ýyrtyk bolmasa bolýa iki türsüklem gerek. Mähriban Diýarymyň mähriban türsüklileri! Ýaryşyň indiki şertine gatnaşmak üçin stoluň üstünde ähli abzallar goýlandyr. Ýaryşa gatna. Anjy goşaý şo taýy. Aý bir ýokmy aý bir Akmuhammet? Näme nireden edýär şo sesi şol? Kimiň çagasy aýdy ol? Žel bir töwereginde adam ganyny ýokmy aýdyň? Aý öwlen oglan edýäňiz-ow, Gökje bizä ýaman sylaýan obamyz bolýar. Häzir ýaryşa gatnaşmak üçin stoluň üstünden eliňize bir ýumurtga alyň. Sizem bir ýumurtgaňyzy alyň. Sen nirden aljak bolýaň-oý? Çykar eliňi. Başlarsyňyz sportda. Näme, ýolunanok-a? A, eliňi sokanyň boýny ýolundy. Ana, stoluň üstünde ýolunyň sowa, al. Ýumurtgalaryňyzy aldyňyzmy? Indi ýumurtgaňyzy Çemçä salyň. Ýumurtgaly çemçänem agzyňyza alyň. Iki eliňizi gapdala tutup, ýumurtgany ellemän, hoňa gidip gelmeli. Kim ýumurtgasyny ellese, açgazyndan aýyryň. Giden gitdiligiňe zat ýok, meň komandam boýunça, boluň, boluň, taýyn boluň, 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 taýyn boluň, berekella, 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 aý terek, gün terek, berekella, kim çalasyn, kim jagan, kim je-e. Ýumurtgalylar göni ýola düşdüler. Gök türsük ýumurtgaň gymyldaýar. Gyzyl türsük külüni çykar. Gyzyl türsük ýumurtgaňy elleme açoňdan aýyr. Bardyk bardyk päsgel bermän ýumurtgamyzy ellemän islenenläp yzymyza gaýtdyk. Geliberiň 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 wagt bolup barýar wagt bolup barýar wagt bolup barýar ber gel ber gel ber gel la ber gel ber Aý terek gün terek ýumurtgasyny berip türkmen oglanlar gerek. Gök türsük gülleri gutlalyň ýekeje ýumurtgasyndan döwdürmän geldi. Berekella! Özüne-de berekella. Tambykdan-a million esse gowy. Ondan soň efire türkmen gelin-gyzlaryna edep öwretmek üçin efire iň edepli gelin çykýar. Ol edepli bolansoň sallam saljak zady ýok, saçy meňkidenem kelte. Göwün açyk türkmen gelin göbege çenli döşem açyk. Soňky döwür metjitde ýuwunamyzsoň şampy maçalkalaň geregi ýok, şoň üçin ähli maçalka-da şolaň eginde. Podpleşnik. Podumay simpatiçnaýa. Aýagynda-da soňky çykan ördekmi, gazmy, hä? Hä, lebed.